Habarlar gündeligimizde başlaýar. Ukrainanyň resmileri orsýetçi separatistler gündogar Ukrainadaky hökümet pozisiýalaryna şol sanda ýurdun günorta gündogaryndaky Port şäheri Mariupoliň golaýyna hüjüm etmek arkaly o atyşygy etmek baradaky ylalaşygy bozdylar diýerler. Soňky ýagdaýlar barada kardeşim Sahranyň berjek maglumatlaryny dinläli. Ukrain armiýasynyň medbuat wekili Vladislav Seleznyov'un 10 martda Kievde beren maglumatyna görä, soňky bir günüň dowamında separatistler Donetsk regionunyň Piski, Vodyany we ýene bir näçe şäherçelerine we Dutivska käniniň töwereklerine hüjüm edipdirler. Seleznyov'un aýtmagyna görä, godalançylar hökümet güýçleriniň Luhansk regionundaky Sokolnikide we Krimskide ýerleşen pozisiýalaryna hem hüjüm edipdirler. Ukrain resmileri 9 martda akşam ara pitnetçileriň tanklary we minomyotlary peýdalanyp Mariupoliň golaýyndaky Shirokina owasyna bir näçe saatlap hüjüm edendiklerini, emma soňra olaryň ýyda serpikdirlendigini habar berýärler. Günler Ukrainadaky pitnetçileriň Mariupoliň golaý goltumyndaky hüjümleri separatistleriň Azov deňdiniň eteğindäki Port şäherini eýlemäge we Krima günwatara aralaşma synanşyk etmegine mümkindig baradaky aladalanmalary güýçlendirdi. Gara deňdiň eteğine ýerleşen Krim ýarymadaty 2014-nji ýylyň mart aýynda Russiýa tarapyndan bir kanun aneks edilipdi. Şol bir wagtda da godalançylaryň goranmak boýunça resmi wekili Eduard Basurin Ukrain güýçlerini öz garşylaryna hüjüm etmekde we ok atyşygy etmek baradaky özara ylalaşygy bozmakda aýplap çykyş etdi. 9 martda Kievde prezident Petro Poroshenko Belarusyň paýtagty Minskde gelinen parahatçylyk ylalaşygynyň bir bölegi hökmünde ok atyşygy etmek baradaky ylalaşyk 15 fevraldan başlap güýje girilbäri 64 sany Ukrain eskeriniň öldürilendigini aýtdy. Poroshenko Ukrain güýçleri separatistleriň kontrollugynaky Donetsk we Luhansk regionlarynyň käbir territoriýalaryny ýydyna gaýtaryp almaga başlaly bäri. Ýagny geçen ýyl harby çaknyşyklar başlaly bäri ýurdun ýaragly güýçlerinden, Milli Gwardiýadan, İçeri işler ministrliginden, Serhet gulluğundan we howpsuzlyk gulluğundan jemi 1549 sany Ukrain harbysynyň wepat bolandygyny sözüniň üstüne goşdy. Birleşen Milletler Guramasy Ukrainadaky ýaragly çaknyşyklarda geçen ýylyň aprel aýyndan bäri 6000-den gowrak adamyň helak bolandygyny aýdýar. Poroshenko 9 martda Ukrain telewiziýasynda eden çykyşynda Ukrain güýçleri öz raketalarynyň we agyr ýaraglarynyň aglawy bölegini söwüş liniýalarynyň pozisiýalardan ýyda çekdi diýdi. Ol orsýetçi separatistleriň hem öz agyr ýaraglarynyň epesli bölegini ýyda çekendigini sözüniň üstüne goşdy. Yaraglary ýyda çekip aralykda bufer zonasyny döretmeklik ok atyşygy etmek boýunça 12 fevralda Belarusyň paýtagty Minskde gelinen ylalaşygyň esasy ödeni bolup durýar. Moskwada Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Minskde gelinen ylalaşygyň mundan beýlekde berjay edilmek üçin günwataryň Kiýewe garşy sanksiýalary girizmeligini aýtdy. 10 martda çykyş eden Lavrov Ukrainany Germaniýanyň we Fransiýanyň liderleriniň araçylyk etmeginde Minskde gelinen özara ylalaşygyň borçlaryny yerine getirmedilikde aýplady. Lavrowyň aýtmagyna görä, Minskde gelinen ylalaşygyň dolu berjay edilmegine esasan Kiev häkimetleri tarapyndan päsgelçilik döredilýär. 9 martda Aktamda prezident Barack Obama bilen Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk Ukrainadaky hereketleri zerarly Russiýa garşy girdilen sanksiýalary öz güýjünde galdyrmak meselesine Brüsseliň we Washingtonyň pozisiýalarynyň dolu gawat gelýändigini ma'lum etdiler. Ukrainadaky soňky ýagdaýlar barada kardeşim Sahranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Tişenbe Eýranyň prezidenti Hasan Rohany 2 günlük resmi sapar bilen Aşgabatda barýar. Turkmenistanyň prezidentiniň saklyk esasynda amalaşyrylan bu saparyň dowamında iki taraplyň ylalaşyklaryň ençemetiniň baglaşyljakdygy habar berildi. Eýranyň lideriniň edil häzirki wagtda Turkmenistana barmagyna nähili baha berip bolar. Resmi maglumatda habar berilmese-de Türkmenowan serhedinden gowuşýan goňşy ýurtlaryň howpsuzlygyna degişli soňky habaryň fonunda howpsuzlyk meseleleri maslahat edilip bilinermi? Azatlyk radiosu bu soraglar bilen Orsiýetiň strategik barlaglary institutynyň analitigi Ajdar Gurdowa ýüzlendi. Ajdar Aşeroviç, siz Eýran prezidentiniň edil häzirki pursatda Türkmenistana sapar etmegine nähili garaýarsyňyz? Saparyň gün tertibinde adaty diplomatik gatnaşyklardan başga ýene haýsy meselelere garalyp biliner? Обычно в приоритетах любых государств взаимоотношения с соседними странами. Adatça bolşýaly goňşy döwletleriň arasyndaky gatnaşyklar diplomatiýanyň we umuman halkara gatnaşyklarynyň esasy tünleriniň biri bolup durýar.
Bu wagtda Turkmenistanda, Eýranda kadadan çykma däl. İki ýurdun arasynda uzyn, sultanda suw we gury ýer terhedi bar. Gürrüňini edýän bu iki döwletimiz özara hyzmatdaşlyk etmän bilmez. Olaryň Sowet döwründen bäri dowam edip gelýän dürli ugurly özara hyzmatdaşlygy bar. Emma çakym-çak bolsa, soňky döwürde bu gatnaşyklar gowsap başlady. Gelin ykdysadyety alyp göräýeliň. Bilsimiz ýaly Türkmenistandan Eýrana iki sany gaz geçirici magistral, biri ýurdun gün wataryndan beýleki hem gün ortasyndan çekildi. Bu truba geçiricilerden Eýrana Türkmen gazy üznüksiz aktarylýardy. Emma geçen ýyl statistikanyň görkezişi ýaly bu iki gaz geçiriciden diňe 5 milliard kubmetr Türkmen gazy aktarylypdyr. Bu san hem gaz geçiricileriň göz öňünde tutulan ukybynyň üstün biri diýmekdir. Garaz, Eýran Türkmen gazyndan ýüze urup başlady. Tehranyň bu ugruna mundan beýleki hem dowam etjekdigine aýdyp bolar. Türkmenistan üçin bu oňoýsuz bir alamatdyr. Sebäbi ýurt büdjet teristelerini doldurmakda kynçylyk çekýär. Ýurtda sosial ähmiýetli çäreleriň, benziniň we elektr energiýanyň bahalaryny göz öňünde tutýaryn. Kemeldilmegi hem ýöni ýere däl bolsa gerek. Льготного предоставления бензина. Ajdar Aşerovich, soňky wagtlar Türkmenowan şerkedinde howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýanlygy barada maglumatlar gelip gowşýar. Türkmenistan bilen şerketleşýän Eýran hem Owganistan bilen hem şerketleşýär. Bu arada resmi maglumaty hiç zat aýdylmasa da siziň pikiriňizçe saparyň dowamında howpsuzlyk meseleleri maslahat edilermi? Что касается вопросов безопасности, которые тоже, вероятно, будут обсуждаться. Häzirki saparyň dowamında howpsuzlyk meseleleriniň hem maslahat ediljekdigine garaşyp bolar. Emma bu ýerde ýene bir ýagdaý bar. Meniň pikirimçe bu mesele Türkmenowan şerhedindäki ýagdaý habar teristleri tarapyndan çiğsirilip görkezilýär. Owganystanyň demir gazagyndan Türkmenistana girmekçi bolýan söwüsüji toparlaryň bardaky maglumatlary tasdiklap biljek hiç kili düýpli deliller ýok. Howa şerhetde käbir ýagdaýlar ýüze çykdy. Howa sol tewitlerde Islam döwleti diýilýäniň hem garabaýdaklary galgadyldy. Emma umumy ýagdaý seredenimizde ol ýerdäki söwüsüjileriň sany çäkleligine galýar. Meniň pikirimçe bu alınıp barylýan uly geosiýasy oýunlardan gelip çykýan bir ýagdaý. Kimdir biri? Men anyk atlara agzap durmaýyn. Her kim hem meniň kimi göz öňünde tutýanymy bilýändir. Sewitde dartgynlylygy döretjek bolup tagallaýar. Вполне понятно. Очень заинтересован в том, чтобы создать новый очаг напряженности. Sebäp? Почему? Непосредственной близостью от афгано-туркменской границы на территории... Onun sebäbi şu, Türkmen-Owgan şerhediniň golaýynda Türkmenistan tarapda uly möswerdäki tebii gaz gorulary bar. Ol ýerden hem Hytaýa gaz aktarylýar. Men kimdir biri dartgyny ýagdaýlar döredip, Hytaýyň ösmegine päsgel berjek bolýarmy diýýärin. Etmek bilen Transkaspi proýektine hem böwet bolunyp, Ýewropa bilersiňize hem yaramaz täsir ýetirmäge tinanşylýar. И, кстати говоря, проблемы для Европейского Союза. Orsýetçiň strategik barlyklary institutynyň analitigi Ajdar Gurdow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Owganystanyň Faryab welaýatynyň resmileri regionda daşary ýurtly söwüşçileriň bolmagyna aladalanma bildirýärler we olar munyň tutuş regiona täsir ýetirmeginden howatyrlanýarlar. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Gulumrady habar berýär. Demirgazyk Awganystanda Merkezi Aziýaly jahatçylaryň yerleşendigini yerli resmileri aýdýar. Merkezi Aziýaly jeňçileriň arasynda aýallaryň bardygy olaryň uruşlara da gatnaşýandygy barada maglumat gelip gowşýar. Faryab welaýatynyň Gaýsar atly etrapynyň hakimi Jemil Siddiqynyň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä, bu etrapda Özbegistanyň Islam herekatynyň agzalary öz maşgalasy bilen yerleşipdir. Özbegistanly jeňçiler teröristlik hüjümlerinde gatnaşýar. Özbegistanlylar Şahwa Hojekenti atly regionda öz aýallary bilen ýaşaýar. Özbegistanly aýal jeňçiler bomba we ýol ugurunda ýerleşdirilýän meni ýasamakda ussa. Merkezi Aziýaly jeňçileriň Faryab welaýatyna gelip ýerleşenine 5 aý gurrak wagt boldy. Ýöne daşary ýurtly jeňçileri bu welaýatdan çykarmak başartmany gelýär. Merkezi Aziýaly jahatçylary yerli ýaraly toparlar himayet edýär. Olara yerli halk başpena berýär. Faryab welaýatynyň etraplarynda talip ýaralylary güýçli. Awgan güýçleri obalary talip söwüşçilerinden arasylap bilmän gelýär dep Gaýsar etrapynyň hakimi aýdýar.
çok hocaklıki şuar Özbekistan olmadan marbutum grupoy daire yıldasız bu formüler Faryab welaýatynyň 9 etraby Turkmenistan bilen serhetleşýär. Awganystanyň Turkmenistan bilen serhetleşýän territoriýasynda talip jeňçileriniň hereket edýänligi aýdylýar. Hatta İslam döwleti atly toparyň agdalarynyň regiona aralaşanlygy habar berilýär. Awganystanyň milli goşunynyň Guryer güýçleriniň başlygy general Murat Ali Murat hem Demirgazyk Awganystanda talip seweşijileriniň güýçlenendigini tasdiklady. Talibanlaryň İslam döwleti atly topara tabyn bolýandygyny ol belläp geçdi. Yaragyl toparlar Awganystandan Merkez Aziýa respublikalaryna da waham salýar. Merkez Aziýa ýurtlarynyň bu ugurda hawatirlenmagyna esas bar. Wagtynda öňe alınmasa jahatçylar Merkez Aziýa ýurtlaryny hem hopawandyryp biler dip general aýdýar. طالبان باید بکنند برای فدایی شید در شمال هم اینا نگرانی کشورهای آسیای میانه Qaysar etrafında Merkezi Aziýaly jeňçileriň yerleşendigi barada maglumatyň gelip gowşandygyny Awganystanyň içeri işler ministerleriniň sözçüsi Siddiq hem Azatlyk radiosyna aýtdy. Bu ugurda Faryab welaýatynyň polisiýasynyň derňe geçirýändigini sözçü belläp geçdi. گزارش‌ها ما هم دیدیم قیصر پلیس در ولایت فاریاب به گونه جدی و مورد نظر قرار خواهد داد. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan welaýatynda hem howpsuzlyk şertleri kän gowdal. Bu welaýatyň etraplarynda yaragyl toparlar hereket edýär. We Turkmenistan bilen serhetleşen Hamyap etrapynda hem talibanlar bar diýip yerli ilat aýdýar. Şaýmyrdan Olmurady, Kabuldan Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Turkmenistanyň Ahal welaýatynyň iň uly stadiony 3 ýyl mundan odal gurulypdy. Guruluşyga $20 milyon möçberinde maýa ýatyrylypdy. Emma boş durup öz-özünden ýumrulyp barýan iri diýethalar diňe bu stadion bilen çäklenilmeýär. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň berjek maglumatlaryny dinläli. $20 milyon urulan bu stadionun futbol meydançası inni mal bakılyan meydana mengziyar. Onun otu ötüp gidipdir. Bu meydana ottan başka ötümlükler hem ötýär. Meydançanın ýürüti ak renkli çyzyklar hem görnenok. Awadan etrafynda yerleşen bu stadionun futbol meydançasynyň her tarapynda dikilenleri gödeleriň sütunlarynyň rengi solup gidipdir. Olaryň torlary bolsa asla ýok. Yerleşen etrafynyň ady bir stadionuň ılgaw ýodajagynyň haly hem öwürlükdäl. Bu ýodanyň örtügüne ýanyp çüýräp başlapdyr. Ýodanyň käbir ýerlerine bolsa örtüň uly bölekleri eýýäm ýyrtylypdyr. Bu ýodanyň betonyň çöken ýerleri hem bar. Awadan stadionyň tribunalarynyň oturuşlary gummatyp tozap ýatyr. Tribunalaryň diwarlarynyň suwunyň gaçan ýerleri hem bar. Stadionyň daşyndaky kiçik tribunleşik futbol meýdançylaryna hem gymly ýok. Bu meýdançylaryň haly o diýenler. Renki güne solan bu meydançylaryň sütunlaryna demir torlarynyň ýyrtylan ýerleri göze haklyşýar. Daş töweregindäki zirziwiller bilen bilelikde bu stadion indi taşlanan desgany atladýar. Ýogsa Ahal welaýatynyň düzümindeki Awadanlaky bu stadion welaýat boýunça iň uly sport desgasydy. Awadanyň paýtagtynyň düzümine girizme bilen bu stadion ulylygy boýunça paýtagtdaky 3-nji stadion boldy. Ilki açylaýan resmi mediada bu stadion halkara standartlaryna gawat gelýän sport kompleksi ýokmunda suratlandyrylyp, onu halkara derejesindäki sport ýaşlaryny geçirmek üçin ähli şertleriň bardygy aýdylýardy. Doğrudan bir döwürde bu stadionda käbir halkara sport ýaşlarynyň, hususan futbol ýaşlarynyň duşuklary geçirilipdi. Mysal üçin 2011-nji ýylda bu stadiona Turkmenistan prezidentiniň kubugyny almak uğruna halkara futbol ýaşlarynyň käbir duşuklary geçipdi. Emma häzirki wagtda bu stadion tribunalarynyň tomoşdan dolup geçirilen sport ýaşlarynyň ören az bolýandygyny stadionyň işgär aman gurulýar. Ýylda bir sany duş geçirilse geçirilýär, ýoksa şolam ýok diýip aman aýdýar. Amanyň aýtmagyna görä bu stadionyň öň welaýaty degişli makaly esasan welaýat derejesinde geçirilýän iri köpçülikden şäherler geçirilýän eken. Şeýle şäherleriň öň sirasynda şol şäherler taýýarlyk marşrutlary geçirilipdir. Emma indi bu ýerde şeýle şäherlerinde geçirilmeýändigini aman gurulýar.
Hatta bu stadionyň ahir vilayatynyň ady ber, ahir futbol komandasy hem ýurdun futbol çempionatynyň şäherine geçirýän duşuklaryny geçirip bilmändir. Ahir futbol komandasy şol wagtym häzirem öz duşuklaryny Aşgabat stadionynyň Turkmenistana futbol meýdançasynda geçirmeli bolýar. Stadionyň yerleşýän ýeri bolan Awadan şäheri paýtagtynyň düzümine girilenden soň bu stadionyna indi sport ýarşlary geçirilmeýär. Indi vilayet derejesinde geçirilen köpçülikleriň şäherlerim bu stadionyna geçirilmeýär diýip aman aýdýar. Emma tribuna tomoşdan dormayan bu stadionyna käl sport seksiýalary hereket edýär. Boks, voleybol, görüş we ýeňil atletika boýunça sport seksiýalaryny odyan köp bolmasa da ýaş basmenler turgunlaşyp geçýärler. Bu seksiýalarda hem turgunlaşanlar köp däl. Aňaly onun näşe adam şondan köp däl diýip ama gurrunýar. Awadan stadion 2009-njy ýylyň iýun aýyna açyldy. 10 000 tomoşaçy niýetlen kurulan bu stadionyň bahasy $20 milyon. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi aýtmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna tesvir ýazyň. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňizi garaşýar. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Prezident Berdimuhammedowyň deri ýüň önümlerini ýygnamak we satmak boýunça çäre geçirmegi tapşyrmagyna bir aý golay wagt boldy. Emma burdan hiç hili işleriň geçirilmeýänligi bu çyg malyň zaýy bolup galýanlygy barada habar berilýär. Liwapdaky habarçymyz Osman Halyýewiň maglumatlaryny dinläli. Şu günler ilatdan malyň dersi we ýüňü satyn alýarmy diýilip berilen sowala lewaply veterinar hünärmen Taýýarlaş edarasy garaşylýary alanymyzdan bäri sygyryň dersini, kilasini 2 manatdan alýarlar, goýunyň dersini, geçiniň dersini alan oklar diýip jogap berdi. Hünärmen bilen söhbetdeşlik 6 martda Turkmenistanyň hökümetiniň 6 fevraldaky maslahatyndan göni bir aý soň bolup geçdi. Ma'lum bolýaly, şol maslahatda ýurtda maldarçylyk önümleriniň, hususan da deriniň we ýüňüň işlenip taýýarlanmagyny we olaryň eksport ugry boýunça yerleşdirilmegini seljermek barada durulup geçilipdi. Şeýle-de hökümet maslahatynda deriniň onu gaýtadan işlemek arkaly alınýan göňüň hemde ýüňüň daşarky bazarlarda yerleşdirilmegini düzgünleşdirmek aktaýdyldy. Şu maksat bilen senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalan çiğ mallary ilatdan satyn almaga ýar bermek teklip edildi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan veterinar hünärmeniň tasdiklaşyça maslahatdan bärki geçen döwürde üýtgen zat ýok. Şahsy hojalyklarda dowar saklayan adamlar geçen güýz gyrkymynda alınan ýüňleri owadan çetrek yerlere çıkarıp otlapdyrlar. Geçilerden alınan çöpürü de şeýle ýol bilen ýok edipdirler. Sebäbi bir näçe ýyl mundan ozal goýunyň ýüňü alınmadygan bolsa, geçiniň çöpürü alınýan ekeni. Soňky ýyllar o da alynanok diýip veterinar aýtdy. Goýundyr geçiniň dersini bolsa indi köp ýyllardan bäri alýan ýok diýerlik. Veterinar bu ýagdaýyň sebäplerini agzalan çiğ mallara ýurt içinde talap isleýän ýoklugy bilen düşündirdi. Olary gaýtadan işleýän iň bärkisi ýüňü ýuwup, derini eýläp, daşarky bazarlara çıkarmak üçin taýýarlayan kärhanalar ýok. Şeýle bolansoň gymmatly çiğ mal hasaplanýan ýüň we malyň dersi zaýa bolýar. İlki maldarlar, sonra döwlet ykdysady ziyan çekýär. O hojalyk urunyň ykdysatçysy bazaryň aýtmagyna görä, derini, ýüňi özümizde eýläp, özümizde işläp, taýýar, iň bärkisi daşarky bazarlara çıkarar ýaly ýarym taýýar görnüşine getirmek üçin zerur mümkinçilikler bar. O yerlerinde işçi gücü yeterlik. Bu iş bilen meşgullanmağa döwtalap telekeçiler de bar. Olara kiçik we orta kärhanalar açmak, enjamlaşdyrmak üçin döwlet goldawy gerek. Garaşsylygyň ilkinji ýyllarynda Garabeköwül etrafynda Türk işöwürleri bilen yerli telekeçiler derini gaýtadan işleýän kärhanany açyp 1-2 ýyl işleripdiler. Onun işgärleri owalara aýlanyp, mallaryň derlerini ýygnap hem alýardylar. Ýöne soňra golda bolmansoň, iň möhimi de telekeçileriň öňünde döredilen emeli päsgelçilikler zerarly, ol kärhana ýapyldy diýip ykdysatçy ýigit bazary belledi.
Livaptaky habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny diňlediňiz. Turkmenistanyň prezidenti döwlet telewizionyasynda geçen hepdeden çykyşynda ýurda getirilýän daşary ýurtly harytlaryň möçberiniň azalanlygyny aýtdy. We içerki önümçülügini artdyrmagyň ähmiýetini belledi. Turkmenistanyň içerki bazarynda soňky döwürde satylýan önümleriň hususanda azy önümleriniň esasan daşary ýurtly harytlardygyny yerli alyjylar aýdýarlar. Muňa näme sebäp bolýar? Ýurtda azy önümleriniň meselem gög önümleriniň önümçüligi üçin nähili şertler kynçylyklar var. Türkmenistanly ýazyjy Mart Bugaýew hususy önümçüligi ýoly goýmak boýunça öz tejribelerini gurrun berdi. Amanmrada bir näçe ýyl mundan öň sizem yer alyp gög önümleri ýetişdirmek boýunça hususiýetçilik işlerini ýoly goýmaga synanyşdyňyz. Sizin bu işleriniz näme sebäpden başa barmady? Mundan näme sebäpden el çekmeli boldyňyz? Şu arada gurrun beräýsiňiz. Men Ahar vilayatynyň häzirki baharly şol wagtda bäherden etrafyndan 70 hektar ýeri 49 ýyllyk hökümet bilen kärenletlendim. Özüm şäbi millet bolaýyny resmi kagylary düýedip iki tane su ıskıvajlasını gazdırdım. Şalı verse de oğlu hocam tehlikatından satınandım. Şöllerde işletecek dayhanlarım yaşar yani 8 otoğlu zayım sandım. Karım ehli tayin bollu bir yıl tuğrun işini 2 yağdayım. Birinci yağdaya son gelen adımdan suyla bağlasam şertnamalarına boyunluğum işletecekler yani yok. İkinci yağdan yetiştiren hafını yerleştirmek meselesiydi. Diğer bir şeyle yağda yine çıkıyor mesela devletin buyurması devlet bakari hafına yakınlarını devlet bölümünün kesinliklerinin kabul edip alıyor. Mesela buğday yetiştirdiğinden bir 18 hektar yere buğday hafınlığına mervetlerine 40 hektar sonra 10 hektardan onu kabul edip alından yolun başından memleken vaatlarım vardı. Şeker suğunluğu vardı. İyimliği çiğnetilendir. Ya olmasa İyimliği kartoşka vardı. Olanlar yerleşmiş sonra. Yine şunların bağları yerleştirmek sizin sizin gurrun berýän döwrüňizden bäri ýagdaý ütkedimi? Ýagdaý o ýeni ýetdi, bir ýagdaý ýetdi. Şu döwürde yerlerimiz ýokmokda, ýani 49 ýyllyk kärenletini vermek mümkin ýa-da mülkleri verilýär. 50 hektar serli verilýän mülklerim var. Olary vermek ýatyrly ekletýän, hasyl ýetişdirýän dayhanlary oňa hozurka adamlaryny hozurky işlerler olursun. Devlet buyurmasy vakarlayan mozusunu yetkärler. Aýdan oçetler därenip ekimlerekler şoğullar şey bilen şol sistemahaniyada bağlara in gerekli var, in geçirli haritler oldu. Ekimle yok neticede yurt itlesine hukuk bağlıkta laikada gök büyüler yenerayı ağlatında yurdu başına bakmalılar vardı ya. Türkmenistanly ýazyjy Mart Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi diňlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuwunky sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem diňläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.